Magtumul atamyzyň turgul liderler diýen goşgusy egerde Magtumul atamyz bilen doly tanış däl illeşlerimiz bar bolsa Magtumul atamyza bir şeýle bir şahyr hökmüne garak geçýän illeşlerimiz bar bolsa şu goşgusyny okap şuňa doly manilaryny düşünmeklerini maslahat berýänine sebäbi şu goşgusyny Magtumul atamyzyň kimdigi nire akdilenligi, kimlen pata berenligi, kimler bilen sataşanligi, kimler bilen oturanligi we nirlere akdilenligi, nämeler görkezlenligi, gatkenat görüňler geçýär, şunu gat ulul şahsiýetler bilen hatta peýgamberimiz bilen görüşip peýgamberimizden pata alanlygyna çenli aýdypdyr da şunu bir Balkan heňine, Balkan dowunlarymyzyň heňine salyp Türkmen halk aýdymynyň ähengine, Türkmen halk aýdymynyň hasabyna bir täzelikde bir estrada geçirmek niyetim var. Şunu bir 3-4 bölümünü bir hiňlep bereýin. Bir gece yatırdım tününe yarında, ay bir gece yatırdım tününe yarında, bir tör tatlı gelip turula diýdiler. Havar birimiz sana yapırsa tacayında, ol yerde erler var görüle diýdiler. Ha nazarım yetişti şol tört merdana, köngülüm coşa geldi başıma gerdana. Şol wagtda bardy iki diwana, durma oğlan anda barla diýdiler. Şol iki diwana tuttu golumdan, alıbam gittiler durgun yerimden, ey vah durgun yerimden. Ay bir aşaret bolluğunun birinden, seyrana barva durula diýdiler. Oturupduk gelli iki pirzada, gözünden yaş akar ey vah dili doğada, ay dili doğada. Ruhat deyip çıktı altı piyada, adam inni gelir görüle diýdiler. Daştan çıktı 60 atlı gördüler, Muhammed deyip tamam karşıya yürüdüler. Sağlık salamatlık bir sardılar, oğlan bana ara girle diýdiler. Şayda Hazreti Peygamberimiz bilen görüşenligi we şolun söhbetine goşulanlygy hemde patalaryn alanlygy barada aýdyp geçipdir da şunu nesip bolsa bir ýakyn günlerde ýanky düşünmeli Balkanyny doganlarymyzyň ähengine Balkan hasap boýunça bir estrada geçirmek niyetim var. Nesip bolsa.